görmeyen kaynak sağlarına böyleriniz beni Kulağım avşı hanım haradır tarihim bezektir Han bir daragıttır. Kökleri hem rayat. Kök berk bolluça. Puda ondan tapar himayet. Ey fadanna, näme için gezýärsiň sen gözläp bar? Hansat gadansın barken. Olmarsan hiç sada bar. Vasbet yok murawani. Döwlet gelsin gaşyňa. Ýogsa pulsuz dehinim olsadyr göz ýaşyňa. Han bir daragıttır. Kökleri hem rayat. Kökler berk bolluça. Puda ondan tapar himayet. Вашрахов! Sen perwana, senin hoşuma aytadyň kanatlaryň şuwullusy misali. Edýän pikiriň bilen tutýan maksadyň oduşygyna maýyl perwana ýaly. Näme umtylýarsyň? Ilamy? Ýagta? Olar ýakar seni.